Sıpaydı koydan. Sen ağlayan mı? Çınar. Men düşünýän. Sana şu wagt agyr diýendir. Ýöne men seni söýýän. Söýgüýümde şu hödürmellerdir. Sen maňa anan. Men seninden bagtly boljagyma inanýan Çınar. Men diňe seni söýýän. Diňe seni nibem ýaşaýan. Hanım maňa seret. Sen men gözlemde ýalanyň ýokdugyny görýänsiň. Men diňe seni söýýän. Şu söýgülerem ýaşaryn men, Çınar. Haýyş edýän, aglamaň betesene.